Doganın dogana kadar yitti. Eltin eltisine hüdür yitti. Hayat kurduk walin howlin daşına. Ähli goňşularyň sudury yitti. Hemmelerin aladasy pul boldy. Adam öz nefsine baky kul boldy. Ardylandy ýeňil kelle aýallar namusly gelinler ýary dul boldy. Ölenden soň gereklen ejeler qaqalaryny diri ýakdy neçeler. Başta dogrup soň taşlanan şagalan kalbyndaky ýarany kim mejerer? Hiç zatdan habarsyz dünýä gelende, soň ökünýän dünýäň oýnun bilende, toýuňda meý süzüp bulgur göteren, tabydyňy göteren ak ölende.